Ýaňyrak Go komandasy Go 1.23 versiýasyny çykarypdyr. Eýem soňky versiýasynyň obnowleniýasynyň 6 ay geçipdir. Bärde diliň üýtgeşmesi geldi, sintaksisiň, bibliotekaň we instrumentleriň üýtgeşmesi geldi. Häzir men sizde Gysgaça gorkodaýyn. Näşeyle seresek Go 1.23 released. Birinji görjek bolýanlardan Bärde iter diýip paket ba iter pakediň üýtgeşmesi geldi. Indi biz näme diýip bilýäs? Mysal üçin for range sikliň içinde iterator funksiýasyny goşup bolýar. Mysal üçin funky bu görnüşde. Hem de slices, maps, paketlerde iteratorlar bilen işleşmek üçin täzelikler goşuldy. Bir map'in hemme key-lerini ýygnap we olaryň bahalaryna görä filtrasiýa, sortirovka geçirjek bolsaňyz, indi ýöne slices.Sorted, maps.Keys diýip Gysgaça sözler bilen ýerine ýetirip bolýar. Hem de bärde paketleriň üýtgeşmesi bar diýsek, bärde iterden soň hem struct we unique, structs bärde strukturalan häsiýetlerini üýtgetmek üçin markerleriň tiplaryny tanap başlady. Indi unique bolsa unikalny, bu diýmek bahalaryň kanalizasiýasy, toýs belli bir unikalny standarda getirmek üçin mümkinçilik berýär. We goşmaça Timer biblioteka, time.Ticker bibliotekasynyň improvementi hem de realizasiýasy gowlaşyp gitdi. Belki instrumentler bar daýdylar. Instrumentlerde go environment diýip funksiýasy, go environment changed diýip ýazsak, bu belli bir effektiwni gelýän nastroykalary saýgyrmak kömek etýär. Go mode tidy diýsek bolsa, bu go mode bilen go sum diýip file'laň üýtgetmän möhüm üýtgeşmeler bellemäge kömek etýär. Soňunda da go wet diýip komanda öň unreachable code barda diýip berýärdi. Hem de belki bir käbir kompilatoryň görmeýän natlar barda diýip berýärdi. Indi bolsa şu komanda siziň go versiýasyňyzda has täze bolup gelýän simwollar barda habar berip durýar. Mundan başga da OpenBSD podдержкасы goşulýar. Hem de PGO, bu diýmek bolsa profil optimizasiýa ulanylan ýagdaýda biziň zborka wagtymyz azylyp gitýär. Toýst has çal zborka edip bolýar. Ine şular ýaly täzeliklerimiz bar. Peýdar bolsa beýleki videolarymyzdan teretip görmäge maslahat berýän.